Alo. Salman Khan qowmaya daylan. Aw şükür bizem qowy. Özüň näçe? Sagaman gezip beňmi? Ýa Şahruh Hanla görleşdikler, soň diýdi Salman Khan nagay täze online okuw başlatdylar diýdi, şonu bir reklam edip beräýdi diýip aýtdy diýdiler, soň nomeriň alınma şu an saňa jaň etýän. Hawa zada ders reklam edip berjek YouTube kanalymda hiç bir problem ýok. Pulny zada daý goşuray öýdäklere. Bolýa. Bor. Zatdanmy şol näme şol Khan Akademiýadamy okuwdyň ady? Bolly. Salam edin ählisine Aýşwara dagada bor. Davay, hoş. Tak. Ähliňe salam dostlar, ýagdaýlaryňyz bolmy? Janyňyz sagmy, ýene-de men siziň bilen täze videoda Ahmet Meredow. Dostlar, ýa-da görüşüňiz ýaly Salman Khan nagay online okuw açypdyrlar. Ýagny online mektebem bar içinde, üniversiteden bar. Başga da näme öwrenirsiň gelse, ähli bir platforma jemläpdirler we online görnüşinde taýýarlapdyrlar. Ve bugün şol okuw saýdyny size reklam etmekçi. Merhaban dostlar, ilk bilen şeýle başlaýaly. Bu Khan Akademiýa zadyň ady, platformalarynyň ady Khan Akademiýa 2008-nji ýylda Salman Khan tarapyndan, Salman Khanyň ýolbaşçylygynda halk köpçüligine goý berilýär. Ýagny Salman Khanyň şonda bir diýen sözi bar. Belki de 2008-nji ýylda, belki ýene 10 ýyl, 20 ýyl soňra diýä mektepler, okuwjalar, ähli zatlar belki bir telefonyň içine ýa-da bir kompýuteriň içine girer, ähli adamlar öýünden ýa-da diýeli bir başga bir ýerde syýahatdan başga bir ýerlerde ýa iş wagtynda işinden ähli ýerler okuwlara gatnaşyp biler ýaly bir şertler dörer. Adamlar saat 8-de okuwa barmaz ýa-da diýeli, meselem häzirki wagtda saat 8-de barýar, bäsde çykýar. Ana şonuň ýaly sistemi belki aýrylyp ähli adam islen wagty özü kompýuterinden okuwlara gatnaşyp biler ýaly bir ýagdaýlar dörer diýip şol umyt bilen şu Khan Akademiýany halk köpçüligine goý berýärler. Dostlar, 2008-nji ýylda goý berilen bolsa eýýam aradan 12 ýyl geçipdir. 12 ýylyň içinde Khan Akademiýany belki video görenleriň, şu videony görenleriň arasynda köpüňiz bilýän bolmagy mümkin, bilmeýänleriňizden bar bolmagy mümkin. Şonuň üçin özüm täze öwrendim, ýa-ni ýakynlaşdym we siziň bilen paýlaşaýyn diýdim. İlk bilen Khan Akademiýamyza başlamadan ol, eger kanala agda däl bolsaňyz, agda bolun, like basyň we kommentar ýazyp kanalymyzy gollap bilersiňiz. Şeýlelik bilen videomuza başlaýar. Khan Akademiýa dostlar edil häzirki wagtda dünýäniň 190 ýurduna. Hani meniň alyn informasiýalary Wikipediadan aldım. Belki bundan ütgüşgürak bolmagy mümkin, belki artdyrylan bolmagy mümkin. Häzirki wagtda dünýäniň 190 ýurduna adamlar tarapyndan ulanylýar. Haýsy dillerde? Jemi 41 dille Khan Akademiýada siz bilim alýarsyňyz. Töleg näli? Mugut. Hiç ýyly töleg ýok. Ýagny siz Khan Akademiýa meselem köpüňiz Türkiýede bolmagy mümkin. Türk diline özleriniň taýda türk diline bar eken, rus diline bar, ingliz diline bar, ondan sonra polonýalaryň diline bar, Hytaý diline bir näçe diller bar. Muny özüňizden seredip görüp bilersiňiz, her bir dili aýratyn sanap durmaýyn. Türk dili bilýänler, türk dilini, rus dili bilýänler, rus dilini, ingliz dili bilýänler, ingliz dilini Khan Akademiýada tapaklara gatnaşyp biler. Esasy munyň platformasy giren wagtyňyz size 3 saat soraýar. Okuwçymy, mugallimmi, ýa bolmasa da hani näme diýsem, atış etýän bir ýerlermi, ütgüşgürak bir zatlar döretýän bir ýermi diýip 3 tane zat soraýar. Şo ýerde siz özüňiz saýlap, meselem mugallim bolsaňyz, girip şo ýerde özüňiz sabak berip bilýäňiz. Okuwçy bolsaňyz, şo ýerden siz bilim alyp bilýäňiz. Indi platformanyň içinde özüniň ýörüti aýratyn klaslar bar. Siz diýeli çağaňyz, jigiňiz 1-nji klas ýa-da 2-nji klas. Mektepde bahalar biraz pesrak, ýöne oňa goşmaça tapak gerek. Kon Khan Akademiýadan akkawunt açyp berýäňiz, okaýa, mugut, hiç pul tölemek hukmandan. Ýöne diýeli araňyzda kömek etmek isleýän diýeniňiz bar bolsa, gönüňizden çykan $5 $10 tapaýar. Erkim özüne ýagdaýyny ýetenden kömek edip bilýär. Platformanyň ösmesi üçin ýöne bilim almak umumyň alýanda doly mugut. Indi ýanky diýişim ýaly platformanyň içi klaslara bölünýär. 1-nji klas, 2-nji klas, 10-njy klas jenne gitdi. Ondan sonra high school diýilýär. Hani college derecelerinde ýörüte tapaklary berilýän, meselem 1-nji college, 2-nji college gitdi. Ondan soň universitet derejesinde bilim almak isleýänler bar. Olar bar. Ýa bolmasa diýeli ýaşyňyz 35 ýaşynda size mektep programmasyň gerek däl, college programmasyň gerek, üniversiteden gerek däl. Ýöne siz finansawy maslahatlar almak isleýäňiz. Ya olmasa diýil ekonomiýa barada
ya da diýeli özüňde durmuşda bir motivasiýa, hani bir size bir durmuşda bir üstünlüge iterjek bir motivasyon bir zatlar öwrenmek isleýäňiz. Ana şu zatlaryň ählisi hem Han Akademiýada ýörüýte bölümlerde size ýetirilýär. Bundan başga ýanky diýişimler ulanmak polna derejede mugut 2 milyon sany mugallim ulanýardy häzirki wagtda. Ýagny bu platformadan mugallimleriň özleri sapak alyp mekteplerde sapaga berýärler. Ýagny bir täzeçe bir sistema halka öğretmek üçin. Hani şu sistemede gidip bolmaýar-da kitapdan okadyp daway ýatla geç o sistema bilen näli özleri hem täze sistemany öğrenip, döwrep alıp öğrenýärler we onu hem öz okuwçylaryna öğretýärler. Mugallimler hem bu ýerden aýratyn peýdalany bilýär. Ýa-da şu ýerdäki maglumatlary özüňizçe täzeden taýýarlap öz okuwçylaryňa bilim berip bilersiňiz. Ya bolmasa da ýene bir zat berilipdir. Bu ýerde mugallimler, işgärler, öýde oturan adamlar ya olmasa aramda gezip veren jinler, arwahlar ya da başga planetden gelenler bar bolsa, olaryň ählisi üçin Han Akademiýa platformasy, Han Akademiýasy açyk. Ýagny siz janly bolsaňyz, öwrenmäge höwesiňiz bar bolsa, öwrenmek isleýän bolsaňyz, arkaýyn Han Akademiýaga gelip islenlik zady öwrenip bilýäňiz. Dili, matematikany, soňam bir näçe ingliz dilinde SAT programmalary, TOEFL programmalary, neden öwrenipler, nede bir taýýarlanipler diýip soranlaryňyz bardy. Şolar hem şu Han Akademiýadan arkaýyn öwrenip bilersiňiz. Indi Han Akademiýa, men kommentarda web saýtyny goýaryn, videoda kompýuter arkaly hiç geli öňküýäli görkezme goýmar, silkadan özüňiz gözläp, ýalmasa da özüňiz gönü Han Akademiýa ýazyp, şo ýerlerden hem maglumat alyp, hasan biňişlerini atlar öwrenip bilersiňiz. Videonyň taýýarlamamyň asl maksady, başdaky diýişim ýaly hiç reklamlar ýok, pul ýok. Ýöne hani öz jigirlerimiziň hakykatyn bir zatlar öwrenmegi isleýän. Öz çağlarymyzyň, özümizden kiçileriň. Hani biziň ýaşymyzda adamlara ay borlay biz öwrenjimiz öwrendik. Bize iş gerek. Bir işin başına başlamaly ýanlaryňyz bar bolmagy mümkin. Ýöne jigirlerimizi ýa-da çağlarymyzy özümizden kiçileri bilimsiz goýmalyň, şolar hökmen öwrenmeli bir zatlar, dünýä derejesinde bilim almaly, dil öwrenmeli, matematik öwrensinler, başga sabaklar öwrensinler, umumyň diňe öwrensinler. Şonuň üçin şu videony siziň üçin taýýarlaýan ählejiglerimize, çağlarymyza peýdal bolar diýip umyd edýän. Bundan başga da hani köpeğiniz bilýän bolmagy mümkin online dil kursuny başlatdyk. Türkmen diline, Türkmen fransuz, Türkmen rus dili, Türkmen ingliz dili, ýakyna Türkmen arab, Türkmen Hytaý dilleri goşýar. Gyzyklanýanlaryňyz bar bolsa, olar hem öňkü videolarymyzda seredip, şu ýerden özümiziň online dil kursumyza gatnaşyp biler. Goşmaça şu wagt diňe video taýýarlap goýýardyk. Indi Zoom arkaly duşup geçirilip, okuwçylar bilelikde göründürgän sapak geçirilip, ondan sonra şu sabaklar YouTube kanalymyzda ýüklenir. Bilýänleriňiz bar bolsa, bilmeýänler hökmen öwredin. Diýäs we şu wagt birim näme geçende bir kitan gelen hatlar var. YouTube kanalymda nähili videolar görmek isleýäňiz. Şonda bir näçe adamlaryň diýen sözi var. Bilim oku ýalmasa, handa şerutdaky okuwlar, sistemalar şolar bilen bagly köpräk bir zatlar paýlaşdan goýdydyr. Ondan sonra da pul gazanmak. Pul gazanmak barada da netip bolsa, belki indiki videomda pul gazanmak bolup biler. Ýagny internetdäki web saytlarda, yani internetdäki saytlar arkaly näde pul gazanyp bolýar. O käbiriňi bilen onu plan ýerek like was pul gazan, plan ýerde planet pul gazan. O zatlar eýem fake, o zatlar için pul gazan bilmeýän. Ýönüde ýürüýte siziň gazanyp biljek, meselem araňyzda grafikaçy, freelancerler köpeňiz bilýänsiňiz. Grafika düzýanyňyz bar bolup biler. Ýalmasa video kesip bilýäniňiz bar bolup biler. Ýalmasa terjime edip bilýäniňiz bar bolup biler. Umumyň bir zatlar edip bilýäniňiz bar bolup biler. Ýalmasa diýeli biriňiz gitara tapaklaryny berip bilýäniňiz bar bolup biler. Umumyň şonuň ýaly ýörüýte platformalar hem indiki videoda paýlaşyr. Eliňizde bir hunaryňyz bar bolsa, siz näme üçin pul gazanmaly? Hökmen pul gazanmaly diýäs we başga da goşmaça aýtmak isleýän zadym ýok. Şular bilen jemleýän indiki videolarda görüşýänçe hoş, sag bolun. Kanala agda bolmak, dostlaryňyz bilen paýlaşmak hem asla ýadyňyzdan çykarmaň. Videolarymda hiç şu videoda hiç montaj ýok. Rekorda bastık ve şu adam stowa berýär we bolşy alam ýükleýän. Şonuň üçin sizlerden gollagyňyza garaşan hasam hani belki ellerde has köp adama ýetsek, aýratyn siziň üçin montajyny, başga zatlaryny, ses, saat, umumyň näme grafika, näme o has odan video çykaryp bilsek has çykarar. Ýöne häzirki wagtda diňe size bir informasiýa, maglumat berici videolary taýýarlaryny diýip netip bolsa umyd edýän. Onda näme?
Hoş, sağ olun. Indiki videoda görüşeceğiz. Xan Akademiya qoşulmak hem yadınızdan çıkarmang. Ähliňizde bilim äliminde zekiňiziň açyk bolmagyny hem dileýän bilimli ýaşlar bolup ýetişmek nasip bolsa. Sağ olun.